Assalamu alaykum. Berqarar döwletimizin bagtyarlyk döwründe ýaşaýan mehriban adamlar. Assalamu alaykum bagtyarlyk ujagynda ýaşaýan ediz watandaşlar. Mehriban doganlar, mehriban illeşler. Biz çaltalarna gepleşigimiň başyna siziň ähliňizde, ähli gowluklary arzu edýäs. Bize eşretli durmuşda ýaşamaga, aýdym aýtmaga, saz çalmaga, döretmäge, umuman ähli şertleri döredip beren gahrman we mehriban arkadagymyza köp sawatlyny aýdyp çaltalarna gepleşigimiň nowat aqsany size hödürleýär. Mehriban tomoşaçylar, ediz watandaşlaryna gepleşigimiň her sanyna bolşýaly gepleşigimiň bu sanyna da biziň ýaşdakylarymyz Halipa sadanlarymyz öz dörejilikleriniň bir owadan saadlary ýöritesi üçin gepleşigimiň şu sanyna ýerine ýetirip bererler. Gepleşigimizden daşlaşmaň, bize tomaş edin. Haçan şu sadanlar agdy bir bolup saat çalanna Birili şol sadanlaryň öz häsiýetem öz sadana geçýär diýilýär-de. Şoň üçin mehriban illeşler başdaky ýigitlerimiz biles çalan sadamyň ady Halipamyz Nur Halmamedowyň hayrana galar diýen aýdymyny biz saz görnüşini ýerine ýetirdik. Ine gepleşim dowamında da mehriban illeşler häzir ine gahrman arkadagymyz täzeden dikeldip beren 72 saz guraly barada söhbetleşige ders. Şeýlerde uwdan sazlar çalyp biz size lezzet berer diýip umid edýäs. Onda gepleşigimiz mehriban illeşler başlaýar. Elbetde ýene-de sadanlarymyz şu taýin bolup dur. Ýene-de bir uwdan sazy biz size höwes bilen ýerine ýetirip bereliň.
Ýakynlaryňyzy iň gowy günlerinde ýatdan çykarmaň. Türkmen Poçta çaparçylyk hyzmaty bilen islen haridyňyzy internet arkaly sargyt ediň. Siziň şatlygyňyza şatlyk goşmak bizi hasa begendirýär. Yürekden ýürege barýan ýollarda biz siziň iň anamdar hyzmatdaşyňyz. Türkmen Poçta çaparçylyk hyzmaty tiýdi we anamdar. Ine mehriban tomaşaçylar, çal sadan natly gepleşigimizi dowam edýärsiň, tomaşa etmeňizi, üns bermeňizi, iýiz arkadamyzyň saýasynda Halipa şähertlik ýoly dowam edýär, pajyrlar wesiýet. Halipa men pikirimçe ähli bir gowzatlaryň başynda agzybirlik diýilen bir duýgu bam kadýan, agzybirligiň bolan ýerine bir ösüşenme, özgörşenme. Sebäbi gahryman arkadamyz bütün dünýä ýüzüne halklaryny agzybirlige çagyrýar, dostluk köprülerini gurýar, ne ýaş sadanlar, halipalarymyz biz häl şuny dostluk, doganlyk ýurtlarymyzda bir medeni saparlarda bolýar. Elbetde bu zatlaryň ählisem iýiz arkadamyzyň biz ýaş nesiller barada edýän taýsız tagallalarynyň bir aýdyň miweleri diýip hasap edýäs. Şonuň üçin hem iýiz arkadamyza gepleşimiziň şu pursatlaryny çäksiz sawatlanmaz aýdýas. Biz ýaşlar elmidama gahryman arkadamyz bilendir. Ne arkadamyz Maya Kuliýewa adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasyny halifamyzyň adyny dakmaklygy şu arkadamyzyň halipalarymyza goýan ulokan syýlyk sarpasyndan nişan bolup durýar. Maya Kuliýewa adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasyna bir näçe talipler okap, näçe şu öz alan bilimlerini ýaş nesillere öwretmek bir ulokan işler alyp barýarlar. Näş gepleşimiziň şu sanyna da öz kärdeşimiz skripka saduralyny bir usatlyk bilen ýerine ýetirýän Bahram Doluýew gepleşimize mihmançylykda. Bahram gepleşimize seni hoş gördük. Maya Kuliýewa adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasyna alyp barýan işleriniz barada, skripka saduraly barada, umman şähertlerinize, taliplerinize berýän bilimiňiz barada bir gepleşimiziň şu ýerine gurrun beräýsiňiz. Sözüniň başynda hormatly arkadaşlarymyza köp sag bolsun aýdýan. Bizim Türkmen Milli Konserwatoriýamyzda bizim halipamyzyň adyny akyp berdi. Molimler, talipler hemmämiz gaty begenlik. Şoňa. Berekella Bahram. Inni Bahram sen bir näçe okuwçylar bar diýip gurrun berdiň gepleşigimiz başynda da elbetde şu molumyň esasy öňüne goýan maksady şu öz çalýan hünerini şol öz şäherine geçirmek. Käbir ustad molumlarymyz bar, özü şeýle gowy ýerine ýetirýär. Onuň şu ýerine ýetirýän adam şol öz ýerine ýetirşälam öz şäherine geçirip bilýär şonu. Onuň käbir molumlar bar, şu saz çalmakka, şu sazyň riwayatyny gurrun berýär. O halipalarymyz näil çalypdyr, şu barada gurrun berýär. Onuň şeýdi pasam şu saz barada gurrun edip ýydynyň saza geçende eýam şol saza bolan bir has bir her sapagyň bir täsirli geçýärdi. Halipamyz Nurhan Mehmedowyň sazlaryny, simfoniýalaryny, esas sesleri kirşli saz urallary, ana violonçel, şeýle-de alt saz uraly, skripka, birinji skripka, ikinji skripka sazlaryny bir näçe sesleri paýlap şoňa dogry dutardan geçirip bilipdir-de. Indi şol bir sazanyň hökümini bir haýsy sazlar çalman gowurýan. Kerima dogry bellek geçdiňiz. Simfonik orkestrynda Nurhan Mehmedowyň köp eserlerini ýerine ýetirýär. Nurhan Mehmedowyň eserleri biziň Türkmenistan döwletimizde däl elbetde hem daşary ýurt döwletlerinde ýokary baha berilip ýerine ýetirilýär. Indi halifamyz Türkmenistanyň halk artisti Gurban Gurbanowyň ana şäherdi bar. Şemsil Hak Gurbanow. Häzir bilelikde ýürüýti saz taýynlap geldiňiz şeýle, şonu gepleşigimiz şu ýerine bilelikde ýerine ýetirip beräýin. Ulugy göz bilen.
görýän mi? Hele şu birek bire gonýan da haçan sağdan yürekden çalanna. Ödüm yekelikten çalanna bir hili ýanyna bile çalanna ol bir hili. Sebäbi sağ gurallaň sisi başga da. Sebäbi sağdan başga her sağdan öz duýgusy bar. Duýgusynyň şol sağ guraly geçirişi bar. Şoň üçin men berekella diýesim gelýär ana Şemsil Hak halipamyzyň ýolunda dowam etdirýär. O Bahram taňa da sağ bolsun aýdýar. Haçan sağlamyz başlaryny eýem şo türkmen dutarynyň owazy, şo simfonik orkestrlarynyň bir owadyna ýanglanyp gidenni bir özüň bir ýürek joşgun bilen, duýgu bilen dinleýän şol bugun kunna şol dünýäniň ösün derejesini o sağlamyzam o türkmen sağlary dünýäň gözüne arkadagyň saýatyna ýanglanyp gelýär. Inni şo dünýä sunutynyň sağlary diýende de bir näçe sağ gurallar bar da. 72 sağ gurallardan bu deprekleň bir näçe görnüşi, kanun sağ guraly, ut sağ guraly, üflenip çalýan sağ guralyň bir näçe görnüşi, kırşyr sağ gurallarymyz bar. Kırşyr sağ gurallar sen kanun sağ guralyny, gitara sağ guralynyň bir näçe görnüşleri. Gitarada da Mehriban ýerleşler şu dünýäniň ösün döwletlerini de şol gitarada ýürütek gitara üçin ýazylan sazlarymyz bar da. Ona şol sazlarym ustatlyk bilen ýetirýän sazanlar bar. Biz şonu ullukan buýsanç bilen aýdýas, sebäbi türkmen ýigitleri şu näçe saz gurallar çykdy, şonu ezberlik bilen çalmany eýem öwrenip, ony halkyga ýerine ýetirýär. Şu sazanlaryň biri Ýusuf Ismagilow gatnaşýar. Häzir Ýusufa dünýäniň ösün döwletleriniň o sazlaryndan ýürüte şu gitara saz guralyna çalyp bermegine haýyş edeli. Onu Ýusuf gedek senden.
Yusuf Ismailowa köp sag bolsun ajas, hoşallygymyzy bildirýäs. Döwletçiýde bir zady belli geçetim gelýär. Gahrman arkadagymyz biziň ählimize, ähli saguralar bolsun, man ähli wagtda sunuwatyn bize mektep bolup dur. Ana şol gepleşiklerin arkasy bilen eýän biz şol saguralara bolan ýaşlaň höwesini duýýar. Ana ünsörýän bolsaň, akordeon bolsun, skripka bolsun, klawiş saguralyň bir näçe görnüşlerinden, DJ saguralaryna, gitaraň bir näçe görnüşlerinden eýän sadanlar köpelip başlady. Biz muňa buýsanýas, gowanýas. Mähribanlaşdyrar ýene de Yusuf Ismailowyň ýerine ýetirmegine ýene de odan sada hemmemiz diň salalyň. Köp sağ ol Yusuf. Mehriban eleşler. Haçanna sağdanna ustatlyk bilen ýerine ýetirenne şol diňleýjem bir hili aýdyma hiňlenýär, bir hili hereket edýär, şol saz adama, insana täsir edýär. Haçan täsir edenne de şol sazdannaň ustatlygy edýän, şonu belli bolýar da. Näme şu wagt bilemok sazdanna, hökümün näme, mene dogrusyny aýtsam şu sazdanlarymyz Yusuf saz çalanyny şu wagt bir hili hereket edeniňi, çapak çalanyny özüňi duýman galýar da şol sazdannaň öz şol diňleýijisine ýetirip bilişi diýip düşünýänne. Mähribanlaşyr şu haýsy saz guraly bolsun, şol saz guralyň sesi ýanglananna, eýem şol döwletiň, şol milletiň bir owazy, şol bir milliligi gözüňe gelýär. Elbetde gitara saz guralylarynda da ispan sazlar gözüňe gelýär. Nuskawy kompozitorlaryň döreden bir näçe eserleri bar. Ana şu türkmen sazlarym gitara saz guralyny bir näçe şu sazlary gelişdirip çalýan sazanlarymyz bar. Ana şu sazanlarlaryň biri ana Yusuf Ismailow özüňizden göz ýetirip oturan bolsaňyz gerek, häzir bir näçe sazanlaryň ýerine ýetirmegini bilelikde
halipamız Bayram Hudaýyň Azarfyň gel obamyň lälesi diýen sady sadanlarymyzyň ýerine ýetirmegine gepleşýämiz ýerine diň salaly. Ýa-ni söhbetleşmemiň arasynda haçanna sagurarlar aýdylanna şol bir milletiň, bir döwletiň şol saatlar gödüňe gelýär diýip aýtdykda. Ýa-ni gitara sagurarlygyna ispan saat diýdik-de. Indi häzir ştaýda kirişli sagural, kanun sagural bilen gitara saguralynyň saatlaşmagyna bir mehmanleşler siziň üns bermeňizde ispan saatany biziň saatlarymyz ul höwet bilen ýerine ýetirip berýärler.
Mehman illeşler çal sadanatly gepleşigimizde sizin tomaş etmeňize dowam edýäsine sadanlarymyzyň arasynda Türkmenistan Döwlet Medeniyet Merkeziniň Muhamlar Köşküniň Altynasır Estrada Orkestriniň ýaş sadanasy akordeon saduralyna ýerine ýetirýän gepleşigimize gatnaşýan Şemsil Hak Gurbanow. Şemsil Hak Gurbanow menaşy Altynasır Estrada Orkestriniň bir näçe sadanlar bilen bilelikde bir şu akordeonyň saduralyny beýlek saduralyň seslerine sadlaşdyryp bir täze sadlaryň üstüne işleýär. Öwrenýär. Eger mümkin bolsa Şemsil Hakdan gepleşmediň şu ýerine bir owadan sady ýerine ýetirmegini haýyş edýär. Biz hem uly howes bilen o sada diň salaly. Şemsil Hak, o saňa üstünlük arzu edýäs. Tügelemiş halipaň ýoluny dowam etdirmek bilgen bir uly zat özüm şu Kahraman Arkadağymyň halipamyza sowgat beren akordeon saduralyna şonu uly büýsonç bilen şu halipaň ýygyny dowam etdirip gowy halipaň ýerine ýetiren sadyndan şu wagt birini çalyp berdiň. Köp sawatna edýär, gelecekde de saňa üstünlük arzu edýäs. Mehriban illeşler şu akordeon saduralyny o halipamyz Türkmenistan halk artisti Gurbanow, Hakberdi Hudaýberdiýew, bir näçe Türkmenistan atgadan artisti Gurbanmurat Dagbaşyýew, şeýle adyny agdasaň bir näçe köp halipalarymyz bar, Aşyr Söýünow, Gajak saduralyny. Diýmek bu kunna şol Kahraman Arkadağymyň saýatynda mehriban illeşler halipa şägirtlik ýoly
o dowam edýär. Ana şu gepleşikler arkalam siz şoňa hasam gözü ýetirýänsiňiz diýip pikir edýäs. Inni mähriban ilaçlar gepleşimiz geçen sanlaryna üflenip salýan saguralar barada gurrun etdik. O ana ya bolmasa ana ut sagural barada gurrun etdik. Ana şu biz öz salýan saguralymyz kanun sagural barada gurrun edemizde. Kanun sagural bir näçe ýyldan bäri biz halipalar, şägirtler bolup buna halkymyza bir näçe türkmen halk sagalaryny ýerine ýetirýäs. Onuň daşarym şu estrada sunutyny, o milli sunutyny arkada musaýetinde şu kanun sagural bolsun, ut sagural bolsun, baglama bolsun. Bir näçe ana sagurallar türkmeniň milli sunutyny siňip gitdi. Doğru diýäňiz Halipa näşe biziň kanun sagurallarymyz şeýlede şu skripka saguraly, şu gitara saguraly şu konsertlerde, biziň toý bayramlarymyzda, orkestrlarda, simfonik orkestrlarynda, milli sagurallar orkestrine giňden ýerine ýetirilýär. Gepleşimiziň şu ýerine de mähriban tomaşaçylar ýörüýtesi üçin häzir kanun saguralyna, sadanamyz we Palyatowyň ýerine ýetirmene bir owadan sady hemmemiz bilelikde dinläýäliň. Ondan sonra da Halipa Elbette gepleşigmedi joşgun bilen o ajaýyp saz bilen gepleşigmedi jemler. Onu saz dinläýäliň. Tadanamyz we Palyatow we köp sawalsyna ýat. Mähriban ýerleşler edi tomaşaçylaryna çal tadanatly gepleşimizde ýanglanan saatlar aşylardan ibaret. Mähriban ýerleşler ene gepleşigimiziň dowamyna bir näçe saatlar barada, o saadanlar barada, halipalarymyz barada söhbetleşik etdik. Gepleşiklerimiziň innik sanlaryna da size hasam gyzykly bolýar mähriban ýerleşler. Bir näçe saguralar barada, halipalarymyz barada, umman saatlar, aýdymlar barada. Gepleşiklerimizde çykyş eder. Elbette şu gepleşikimizde tomaşa edýän ýaşlarymyzyň içinde zihinli ýaşlar bar bolsa, onu biziň ilmidama şu ýaşlyk teleýaýlymynyň çaltagyna gepleşiginiň o ilmidama ýaşlarymyza, zihinlerimize garaşa gelmeli, maslahatlaşmaly, odan sahatlary çalyp halkymyza hedil bermeli. Gepleşigimiz jemleýiş pursatlaryna bolsa, ana gatnaşyp gow sahatlar çalyp beren sahadanlarymyza köp sawatny aýdýas. Goý elmedama şirin sahatlar çalyp
yürekden saz çalıp öz dinleyijilerini özleri gazanyp zähmet çekip halkymyza tüýsürekden hyzmat etmeklerini arzu edýär. Şeýle-de halkymyza hyzmat etmäge ähli mümkinçilikler döredip beren gahrman arkadaşlarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, başlyk bolsun. Türkmen aýdym sazlary elmydama dünýäň ýüzüne ýaňsalsyn. Mehman illeşler edit tomaşaçylar bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe edit arkadamyzyň saýasynda sizin görjeňiz ähliňizden diňe gowluk bolsun. Goý her bir maşgala ojaklaryna türkmen aýdym saýlary elmydama belentden belent ýanglansyn. Türkmen aýdym saýy sunuwatynyň hak hossary gahrman arkadamyzyň hormatly prezidentimiziň elmydama belent baş aman bolsun, jany sag bolsun, ýyl ýurt bähbetli bek tutumly işleri elmydama rowaj alsyn diýip gepleşimiziň şu pursatlaryny tüýsüregimizden arzu edýäs. Onda döwlet şu başdaky uwdan saz bilen başlaýşymyz ýaly ýene-de halifalymyzyň döreden uwdan saz bilen hemmäň bililikde saz çalyp gepleşigimizi jemleýär. Mehriban ýene-de ýagşy günlerde görüşýänçe hoş sag bolun.